Awganistan ve Türkmenistan'daki Türkmen doğanlarıma yüzlenme. Kadırlı doğanlar, elit Türkmenler. Siz nerede yaşasanızım, Türkmenistan'na, Awganistan'na ya da beylek yurtlarda bolun hemmeňizi ulu hormat bilen salamlaýaryn. Soňky günlerde aramızda käbir düşünşmezlikler ve yaramaz sözler peýda boldy. Bu ýagdaý bize agyr täsir etdi. Şonuň üçin men hemmeňizden haýyş edýärmi. Bize müň ýyllyklar bäri bilelikde ýaşamaga mümkinçilik beren agyrlygymyzy, dostlugyňyzy we ynfamyzy ýitirmeli däldir. Biz bir milletdiriz. Bizi birleştirýän umumy taryhymyz, dilimiz, dinimiz, medeniýetimiz we ata-babalarymyzyň mirasydyr. Biz bile agyr ýyllary başdan geçirdik. Bile watanymyzy goradyk. Bile azatlyk we mertebe arzu etdik. Biz bilýäris, eger bir gün Türkmenistana betbaşçylyk gelse, ilkinji bolup kömek geljek siz, Awganistandaky Türkmen doganlarymyz bolarsyňyz. Bu diňe söz däl, bu garnaşlygyň we doganyň güýjüdür. Men şu gün size aýtmak isleýän, Türkmenistanyny üýtgeşmeler boljak. Uly adalatly we ýaxşy üýtgeşmeler. Bu üýtgeşmeler watanyna, ýaşayanlara da, daşyurtda ýaşayanlara da her bir türkmeniň durmuşyna täsir eder. Her kimiň öňünde täze mümkinçilikler açylar. Söz azatlygy, münasip durmuş we çağlarymyz üçin ýakty geljek bolar. Türkmenistan ähli türkmeniň ýurdudyr. Serket boýunça däl, ýürek boýunça birleşen halkyň ýurdudyr. Biz bilýäris, siz hem eziz Awganistany türkmenler Türkmenistandaky diktaturanyň soňuna çykmagyna we halkymyzyň parahat, baxtly, mertebeli durmuşda ýaşamagyny arzu edýärsiňiz. Bu arzu bizi birleşdirýär. Gelin bir-birimize hormat, ýaxşy söz we doganlyk bilen gollu berelin. Şonu biz bilelikde dünýäniň ähli türkmenleriniň buýsonjy boljak geljegi gurarys. Söýgü we hormat bilen Murat Urwanow, Demokratik Watan Türkmenistan halk hareketining ýolbaşçysy.